السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فآتنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık, emniyet yörep, mehabbet yörep, iman, Kur'an-ı Kerim, ak ovadan sünnet, mezhep ve akidamız yörep durmadan beyik Allah ayırmasın. Geçen haftalarda atamız Hazreti Adam ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam'ın yaratılışından gurrun ediptik. Canin mani yatıydı. Ve bir hafta insanın yüzü, suret, ruhsar, Adam'ın yüzünün hürmeti. Hazreti Adam'ın halk edilişi ve Hazreti Adam'ı yaratılmağından Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözü var. Hazreti Adam'ın yaratılışı forması var da ve şol mübarek hadis ki Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydıptır. Hazreti Adam'ın forması var da ve şunun içinde sebep bollu ki insanın kerameti yüzünne ba, yüzünneki hürmeti daire-i suret şu yüzün ya kellen hürmeti da boyundan yukarı. Ey cemaatler, mümin Müslüman doğallar, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kudret kelamında Euzu billahi mineşşeytanirracim Ya eyyühellezine amenu izâ kuntum ilas-salati fagsilû vücûhakum. Ey iman getiren bendelerim diye namaza gaşin namaz okuymağa tursanız, namaz okuymanı irade etseniz, men namaz okuyayım deyseniz, dehretiniz yok bolsa, avvalin parz dehretin deslapkı parzı yüzünüz yuğun diye. Eyyamiz Hudayın buyuruğudu. Dehrette avvalin parz yüzün yuğmakta. El yuğuliyerlige, el yuğmalla, yüzün yuğacak elin de, sondan çim el yuğuliye. Ağzın çayqalyarlığı yüzün çinne olansın. Burnun çayqalyarlığı yüzün çinne olansın.
Allah Taala'nın awwalky dehretde bize buyuran pardy yüzün yumakda, yüzün keramatyşy. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam derman sözünde aýdýar: "İza tawadda'a al-'abdul mu'min fatamazmaza kharajat al-khataya min fihi, fa iza istanthar kharajat al-khataya min anfihi, fa iza ghasala wajhahu kharajat al-khataya min wajhihi hatta takhruj min tahti ashfar 'aynayhi." El-hadis ravahu el-imam Malik ve gayruh. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "İmanly benne musulman adam dehret kılıp ağzını çaykanına ağzı bilen eden günäsi yere döküler" diýipdir. Bir ýalňyşyp bir derekkep aýdan bolsa, ýalňyşyp ağzyny bir derekkep getiren bolsa, ağzyny çaykanına ağzynyň günäleri lagurdadyp suw daşaryp dökende ağzynyň içinde günäler döküler diýipdir. Pıngşırıp, pışkırıp burunun suwuny dökende burunun hafasy mikroplar çykşýaly, günäler de burundan çykar diýipdir. O her wagt Allah Taala'nın dehretde deslapky buyuran pardy diýipdi. Eýam Hudaýymyň buyrugyny ýerine ýetireýin diýip yüzüne suw akydyp yüzün ýuwmagy duranna yüzünün günäleri ýere döküler diýipdir. Hatta sakkallarynyň gaptallaryndan, eňekleriniň gaptallaryndan we gözüniň kirpikleriniň gaşynyň gaptallaryndan suwlar bilen biler günäler gaýdar diýipdir. Derman Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın nurlu sözüdür. Yüzünün töwreklerinden günäleri döküler diýipdir. Dehretde Allah Taala'nın deslapky parz eden rady musulman adam yüzün yuwmakda. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Salullaha Taala bi butuni akuffikum." Allah'dan bir zat diläňizde elleriňiziň aýalary bilen diläň diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam iza rafa'a yadayhi fi'd-du'a kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yarfa'u yadayhi 'inda sadrihi fi'd-du'a. Anil İmam az-Zuhri. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dua edenne mübarek gursagynyň deňesine mübarek ellerini göterýänmişdik gursagynyň deňesine. Allah'dan diläňizde dua edeňizde aýalaryňyz bilen diläň, Allah'dan diläwetin Hudaýa maňa nurduk isteýän zadymy ber diýip fa iza faragtum famsahu biha wujuhakum. Allah'dan diläňiz tökönni oham eliňizi yüzüňize çekin diýipdir şeýle. Ravahul İmam Abu Davud. Eliňiziň aýasy bilen Allah'dan diläň, dilap duaňyz tamam bolanny bir rahmetike ya erhamer rahimin manasy näme? Ey mihribanlyň mihribany, sen rahmatyňdan umidwar mennidi. Aham ya Allahu ekber diýip eliň yüze çekilýärdi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnet buyruklarından. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem iza rafa'a yadayhi fi'd-du'a lam yahuttahuma hatta yamsaha bihima wajhahu aleyhissalatu vesselam. Ravahul İmam at-Tirmizi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah'dan dilep kol göterenne şonu yerde koymazdı diýipdir, yüzüne çekmedi. Yüzüne çekmese yerde koymardı diýipdir. فكأن الكفين قد ملئتا من البركات السماوية والأنوار الإلهية فناسب إفاضة ذلك على الوجه الذي هو أشرف الأعضاء وأحقها بالتكريم. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözlerini açıklayan büyük ulamalar aydıptırlar.
Kol göterip de kursoğun deňesine goýup Allah'dan diläňde goýa sen iki elini nurdan dolup asmandan bereketleri ýagyp, rahmatları ýagyp, faýzlary ýagyp, Hudaýyň razyçylygy ýagýa, oham innimini bir goýaňak serpmeli, goýaňak dökmeli, goýaňak çalmaly, goýaňak çekmeli, goýaňak sürtmeli we adamyň da iň kalptan soňram iň şarafatly ýeri adamyň ýüzi bolansaň, şu iki nurdan dolu ýüzüňi, nurdan dolu elini ýüzüňe çekilýärdi. Rahmetike ya erhamer rahimin dip. İnsanyň suratyna, insanyň ýüzündäki keramatyda. İnsanyň wejhine, ýüzüne Allah Zülcelal keramet goýupdyr. Şeriatymyzda insanyň ýüzüne hormat goýulupdyr. İnsanyň ýüzüne çaga bolup ogranna bedeniň awwalin qyllary bitenne gaşdan bitip başlaýar. Ene gaş adamyň ýüzüne, görer göz ýüzüňde, awadan diş ýüzüňde, saýrayan dil ýüzüňde, eşdiýän gulak ýüzüňde, insan musulmanyň awadan sakkaly ýüzünde, kellesi var. Ene insanyň ýüzüne şeriatymyzda hormat goýulýar. Açygyrak öwde eşders bu görüňler. قال النبي الأمي الأمين محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد خلقه. خلق الله تبارك وتعالى آدم على صورته. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Hudaý Taala Adamy öz formasynda yaratdy diýipdir. قال الزين العراقي رحمه الله تعالى: الضمير فيه عائد إلى أقرب مذكور، ومعناه أن الله تعالى أوجده على الهيئة التي خلقه عليها، لم ينتقل في النشأة أطوارا كذريته، بل خلقه رجلا كاملا سويا قويا. Büyük alimden biri Zeyneddin Iraqi diýilýär. 8-9-8-7 qaryn mundan ozal büyük ulamalyň biri. Mollalaryň elinde bir kitap bar, Ihya Ulumuddin diýip. Şoň hadislerini çıkaran alim adam. Näçe ýaşyndamışdyk şonda şu alim adam? 18 ýaşyndamışdyk. Gaýtaýdaýyn häzir şu alimyň gurrüňini aýtmakka. Hazreti Zeyneddin Iraqi Ihya Ulumuddin Gazaliň hadislerini çıkarypdyr. Tahric ahadis Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin'deki peygamberimizin sözlerini tertipbendi etdi. Şonda şu Zeyneddin Iraqi 18 ýaşyndaky alim oglanmış. Yani bir çoňyr alim adam bir kef aýdýan. Bir ýöne bir ruznamadan göz ýakana aýdylýan gurrunlar däl. Olay diýär şu peygamberimizin aýdan sözüniň manasy Hazreti Adam'ı öz suratynda yaratdy. Yani Hazreti Adam bir ýaly deslap bir gaçra suw, soňram bir doňgan, soňram ulolly, soňram janinni, soňram el aýak bitdi, o jere dälipdir. Şu ozal durmuşyny, formasyny makam, beýik, edermen, daýaw, dik, gudratly, daýaw adam etip yaratdy diýipdir. Manasy şu. Allah Zülcelal hemmemize nesip etsin, Müslüman cennete girende Hazreti Adam'ın formasına olup girecek diyor. Mertligine, edermelligine, makamligine, kudretine, dikligine ve dayavligine ve merde kamil kametligine de. Hazreti Adam'ı evladından park verttir Hudaý Taala. Öz formasına, canin mekkaş ol duran formasına uzun moyli beyik dayav adam etipdir. Cennete girip çıkanda da önkü adam şu formasını cınlar ya ferişteler suratları ütgeyer da her suratta bolacak bu Allah Taala'nın koyan yağdığı şeyle. Ama Hazreti Adam şu forması da.
açıqraq geler öwde. Bugün go açıqlanyp girersin inşallah. Hazreti Adam'ın yüzünün hormatyny dip beheften wagtyny şoňa goýullahym. Ta insanyň Allah Taala biz insanlyň yüzüne şeriatda hormat goýupdyr, açyk bolsun dip. Inhe bir qysga derslerine gireyin, ta aýdylan gurrunla açyk bolar. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: La yaqulanna ahadukum qabbahakallahu vejhak. Fa inna Allah azza ve cel halaka Adem ala suratihi. Ey Müslümanlar diptir. Beterde zenanalar, Müslüman ayallıgollar. Bir adamın yüzüne sövmäň diptir. Yüzüge diýeser dip aýtmaň diptir. Şon her bir adam sen sevip duran adamın da Hazreti Adam formasyny yüzü var diptir. Yani her gaýsymyzyň yüzümizde Hazreti Adam'ın yüzünün bereketinden var diýdi. Yani sen sevip, sen ne? Şol sevip duran adam da sevilipdi da birine yüzüge diýeser dip. Şoňda yüzünde Hazreti Adam'ın yüzünün bereketi var da. Hiç bir adamın yüzüne sevmäň dipdir. Yüzüne sevmäň diýdigi, yüzünün formasyna sevmäň diýdigi. Yüzüge diýeser diýmäne ejazaňyz ýok dipdir. İnsanyň yüzünün hormaty var. İnsanyň yüzünün hormaty var. İnsanyň suratynyň yüzünün hormaty var. Şäherliň içinde ýaşaýan gece gündüz owadallygyny pikir edýän gelin we erkek adamlar bir çağaçygy görüp, ya bir zinanany görüp, ya bir erkek adamy görüp, ýatsa oturan ýerinde, toýda oturan ýerinde, aýatda oturan ýerinde gerşi bilen biri-birini kakyp oň ýüzi gözüni gözden diýmek Allah'ın ýanyna günahkarçylikdir, Hudaýyň gaharyna düşämasyn. Gelen heleyin, gelen erkeğin, gelen çağan yüzü gözüne at takıp, biri-birini gerşin kakıp, Hudaýyň ýanyna günahkarçylyk bolar etmesin. Gelen erkeğin, görün zenanan, görün kıyızın, görün çağacığın, görün qarryň, görün jowanyň yüzüne at takıp durmak, insaniyet, adam karşılıktan daşgary Müslüman adam mini etmeden utanar. Eyesinden çekinir, Allah'dan çekinir. On gyzyny, on ogluny, bilen öz şeýle, bilen hanawadas şeýle, hebir Hudaýdan daşlykdyr, bidirek zatdyr. İşte içkin özünün gözünün içi gumdan olur. Deslap öz gözü akık gider. Kimin gözü gumdan da olmayacak? Gözü kuma barsa özde. Ağzı dili kuma garılacak değil mi näme? Onun berde de Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam açık aydıptır. Adamlığın yüzüne degmen diptir. Açıqrağa aydeyin. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه رواه البيهقي وغيره إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه وفي رواية إذا قاتل أحدكم فليجتنب الوجه bir kafir tutup da öldürecek bolsaňyz yüzüne vurman öldürün diýipdir. Bir kafir tutup şeriatyň hukmy bilen öldürmeli bolsa yüzüne vurman öldürün jaý bolsa. İza zaraba ahadukum falyajtanibil wejha. Qazi emretdiýe birin vurmaly bolýar. Hakim emretdiýe, baş emretdiýe birin vurmaly bolýar. Yüzüne vurman diýipdir. İnsanın yüzünün hormatı var da. İnsanın yüzünün hormatı var da. İnsanın yüzünün hormatı var da. Oğul gıydın yüzüne vurmalıdır. İçeriğin yüzüne vurup olmaz. Vurul ne olsa Allah'ın huzuruna estağfirullah aytsın. Hudaýa yanlıştım bilmeýädim diýsin.
قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه. Sizin biriňiz qazyň emri bilen şeriatda vurmaly bolsa vursa da yüzüne vurmasın dipdir. قال العلماء رحمهم الله تعالى إنما نهي عن ضرب الوجه لأنه لطيف يجمع المحاسن فيبطل بعضها أو كلها والشين فيه فاحش. كذا في عمدة القاري للعلامة العيني رحمه الله تعالى. وزاد في بعض الروايات فإن الله تعالى خلق آدم على صورته فعند الأكثرين يرجع الضمير إلى المضروب. قال الزين العراقي فإن الشرع قد نزل هذا الوجه منزلة وجه أبينا آدم ولا كذلك سائر الأعداء. Yankaydılan ürünler bir adamın yüzünde dil var, diş var, göz var, kulak var, mağzı var ve boyundan yukarıda hormatlarken. Ve onun üstüne şeriatta yani Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam da delil ediptir adamın her kimin yüzünü Hazreti Adam'ın yüzünün hormatı var deyiptir. Emme başka azalar arka el ayakta Hazreti Adam'ın el yanık bir el ayakta emme şeriat mınna Hazreti Adam'ın da hormatı var deyip aytmandır. Bes bir vakti urulmalı olsa da yüzüne urulmalılar. El ayağın da mengdeşligi var yoksa Hazreti Adam'a. Emme mınna şeriat Hazreti Adam'ın da hormatı atamız Hazreti Adam'ın hormatı el ayakta da var deyip aytmandır. Pek ovadan şeriatımız insanın yüzüne her kim olsun Hazreti Adam atamızın yüzünün hormatı var deyiptir. كان علي المرتضى رضي الله تعالى عنه يقول أعط كل عضو حقه واتق الوجه رواه البيهقي. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh bir adamı vurulmalı olanına şeriatta vuryan adama aydiyanmış, şunu falanca vurarsın diyenmiştik. Emme el ayak her uzusunu bir avundur, emme kellesini yüzünü vurma diyenmiştik. Ati kulle uzvin hakkahu. Vuranda pıtırttı vur her yana vur, emme yüzüne kellesine vurma deyiptir. İnnebi işte de inşallah açıklanır yine de vaktimiz kan hazır. Yani Fıkh Hanefi'de bir görürün var. Fıkh Hanefi Hazreti İmam-ı Azam Siracul Ümmet İmamul Eimmet Hazreti Nu'man ibn Sabit İmam Ebu Hanife radıyallahu anhum ak mezhebinde yuhasamu zaribul hayvan la biwajhihi la biwajhihi illa biwajhihi. Sadece manaydayn ulu millet ansat bolor yani. Günahkarçılık bolor deyiptir. Heyvani vurmella yerde vursan deyiptir. Heyvani vurmella yerde vursan günahkar bolor. Yani ne hamana bir malın üstüne minecek ya şonu noktalacak ya bu şon mal bilen işi var malı bir vur yeter kıyımlamaz yani yok. Mal hiç etmeke vurmella deyiptir. La bi vecihi yönü kaşşak bolsa betmal bolsa diyenini etmese şu işi şu diyenini etmesizlik betliğini edip uğradı inni vurup bilersin deyiptir. İlla bi vecihi şunu da malın yüzünü vurmarsın deyiptir. Ve malın görürün ha. Heyvanın görürün. Eşek, sığır, atın görürün. Yuhasamu zaribul hayvan la bi vecihi. Bir cağ vursan günahkar olarsın deyiptir. La bi vecihi. Gerek yerine vursan günahkar olmarsın deyiptir. İlla bi vecihi. Yani yüzüne vursan gerek yerine de olsa günahkar olarsın deyiptir. Keza fi tenkihil fetâvel hamidiyye lil'allâme ibn Abidin Şami. Heyvanını vuranda megerin ki bir zat helak edecek bolsa yüzüne vurmasan çare yok bolsa ol öz yerinde. Meger şu heyvan sen yüzüne vurmasan bir zatı helak edecek
Çäre yok bolsa ol öz yerinde. Aham emma insanın yüzünü, Hazreti Adam'ın yüzünün hormatı vardı. Kısaca ki şeriatımızda insanın yüzüne hormat bolli ve insanın yüreğindeki nurunu Allah Taala'nın hikmeti şu bolupdur. Yüreğinin arassalığı, yüreği bilen Hudaý bilen bolýanlygy insanın qursak iman nuru adamın yüzüne çıkýan etipdirdi. Gaýtaý deýin. Hudaý Taala'nın hikmeti şu bolupdur. İman nuru qursakdaki, kalpdaki iman nuru Hudaý bilen bolýan ýagdaýy adamın yüzüne çıkýan bolupdyr. Hala yüzü odal taşyndan owadallyk bar bolsun ya ýok bolsun. Ya qara dogollardan bolsun ya ak dogollardan. Hala Afriqi bolsun ya Asiýawy bolsun. Qur'an-ı Kerimde Sure-i Feth'in ahirki mübarek ayasında Allah Azze Celal sahabalara aydan näme diýe? Nebi Ekrem Aleyhisselam'ın yarlaryny. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Şolon yüzünü gözläňde Hudaýa bendedikleri yüzüne çıkıp duranlar şol adamlaryň diýer. Şolon yüzünü gözläňde ol maňraýlar ýygyryk bolup duranlar diýdigi däl ha. Şolon yüzlerine okap beren ey nurun yazharu ala wujuhil abidin yabdu min batinihim ala zahirihim walau kana min zanji. Hazreti Bilal ýanak, Hazreti Necaşi ýanak qara dogollardan ne bolsa yüzü ýalpylap duranlar. Gursagyndäki nurlary yüzüne çıkıp ýalpylap duranlar diýipdir. Yüzü ölleri nurlular diýipdir. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Allah'ın huzuruna yıkılıp secde edip Hudaýa bennedikleri yüzlerinin nurlarını, qursaklarının nuru daşlarına öwsüp çıkıp duranlar diýipdir. Walaw kana min zanji Afriqi bolsa da. Hazreti Bilal ýanak, Hazreti Necaşi ýanak, Hazreti Luqman Hakim ýanak, qara dogollardan müştik Luqman Hakim. Hazreti Luqman Hakim ýanak. Görüňdi iman nuru yüzünde ýalpylap duranmışdyk da. Görüňdi iman nuru yüzünde ýalpylap duranmışdyk da. Görüňdi iman nuru yüzünde ýalpylap duranmışdyk da. Simahum fi wujuhihim. Kur'an-ı Kerim Allah Azze Celal aýdýar. Şolon iman nuru ýerek çıkıp duranlar, yüzlerine çıkıp duranlar diýe. Allah Azze Celal'in hikmeti şo bolupdyr. Yüzün hormaty da. Sadakalara baraňyzy görýänsiňiz. Toylarda görýänsiňiz. Ýaslarda, üýşmeleklerde görýänsiňiz. Bir mezlislere baraňyzda görýänsiňiz. Namaz okuýanlar, namaz okuýmaýanlar saýlanyp durandyrlar. Ey öre gowy düşünýänsiňiz aýdýanyma. Günäň ýyzyny kesip bererler bilen günäň ýyzyny saçaň maşyna 100 adam oturandyr. Gözüňi aýlap gör. Taşına çıkıp duranlar adamlaryň ýagdaýy. Taşına çıkıp ya karanqylyk seçip duranlar ya nur seçip duranlar. Ya bir üýşmelege bark görýän bir tofor arasy adamlar wa taşyndan gözleňde ýalpylap duranlar nury. Ya bir tofor günähkar adamlar wa hemmesi üýşüp bir saçaň maşyny ya bir ýerde üýşüp oty emma baraňda ýüregiň darykýandyr görüňde. Her bir musulman adama belli bir zat. Taşına çıkıptı insanların ýagdaýy diýip aýdýar. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Yüzlerine çıkıptı diýipdir, arasy adamlyklar diýipdir. Bir tofor Allah Taala'nın dostlary, ewliýalary barmyş. Adamlaryň yüzüni gözläp dähreti we ýokdugyny tarafyny bilýänmişler. Ýok, bagşlaň iýin haram, iýini pakdigini bilýänmişler. Yüzünü gözläp bar gusletde gez, daşarda iýini näpak gezme, iýini haram gezme diýänmişdikler. Dähreti bar ýokdugyny bilýänmişler. Tarafy oğrynça günäň ýyzyna madam gezip berelligini ýa gezmän gezip berelligini bilýänmişdikler. Tarafyň yüzünü görenne
zinanası bilen nikahlı mı nikahsız gesperillerini bilýänmişler. İttaqu farasatal mu'min fe innehu yanzuru bi nurillahi azza ve celle. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünde var. Ol gaýby bilmek değil, onun yüzüne çıkıptı. Müslüman adam hewre okuyanlar diýipdir. Näjire okuýsun musulman? Mun peýgamberimiz aýtdy. Fe innehu yanzuru bi nurillah. O gözi bilen gözleýän diýipdir. Allah'ın nuru bilen gözleýär diýipdir. Fe innehu yanzuru bi nurillahi azza ve celle. Gözi bilen gözleýän Allah'ın nuru bilen gözleýär diýipdir. Fe innehu yanzuru bi nurillahi azza ve celle. Gözi bilen gözleýän Allah'ın nuru bilen gözleýär diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü tamam ulamalarda bilýäş peýgamberiň sözüne. Aleyhissalatu vesselam. İnsanın yüzüne koyulan keramattan da. Ondan çirim ulamalar, din ulamalara aýdýar. İnsan günah etse, açıqraaq aýdyly hemişe küwürdün, günahın iýdine getse. Günah her kim edýär, her kim ýalňyş ýer. Peýgamber mi meger? Belki adamlar. Bir adam günahın iýdine getse, geçen hefte açık aýdylandyr. Päli biderek bolsa, niyeti harap bolsa, awul adamın ýüregi garanqylýar. Bir adam niyeti harap bolsa, o dinläpdiňiz öňküden nebeter hawasyňyz, pikiriňiz üýşüriň. Bir adam niyeti harap bol, günahın iýdine ugranyna, awul ýüregi garanqylýar. Şomuğa subhanallah diye yalandan aýtýarda. Öz bilýärda, lezzet alanakda yalandanna. Elhamdülillah diye yalandanna. Näme? Gursagynyň nury sönüpdi şomuğa. Egerini fe in taqawwa hadihi zulmet tazharu fil ayn. Tazharu fil ayn. Tazharu fil ayn. Şonu bir estağfirullah diýmese, bir dehret kılmasa, bir arastalamasa özüni, ol gursagynyň garanqylygy şot günahkaryň gözüne çykýar diýipdir. Gözü nursuz bolýar diýipdir. Yüzü därha, gözüniň içi. Gursagynyň garanqylygy damarlarynyň üstünden gözüne çykýar diýipdir. Ýa-da gözü nursuz bolýar diýipdir. Thumma taqawwa ta'lul wajha. Ýene şoň iýdine gedi berse, inni gözünden soň inni yüzüne çykýar diýipdir. Yüzünde nur halawat ýokdur diýipdir. Yarahu kullu ahad. Toyda ýasta märekede üýşmelikde hemme kişi şonu görýär. Hiç kim ýanyna agzan aktym, hiç kime aýdan aktym, ýüregini bilýärdi. Ýüre nursuz adam aýtmy diýärdi. Hüýürsüz adam ýüzüge ýeter diýen akka, nursuz adam diýär. Ýüregi şey diýärdi. Awwal insan günahın iýdine gidinni ýüregi garanqyrýardy. İman jaýda, onun gözüniň içine çykýardy. O eger şonu kesmese, inni yüzüne çykýar. Ta'lul wajh, yüzüne çykýar. Bir adamlaryň yüzü nur seçýärdi, onun yüzü garanqylyk seçýär. On görüňdi dark ýaňda. Görüňdi ýygnan ýaňda. Berekellamyň içerisine diýäňda. Berekellamyň menen ýaşap biren dostlaryna diýäňda. Allah kuwat bersin şolary diýdirýärdi. Wa tasiru sawadan fil wajh hatta yarahu kullu ahad. Fa idha mata ظهرت الظلمة في البرزخ وامتلأت القبر ظلمة وامتلأ القبر ظلمة. Eger yine şun ekbermen şodur şunu ölüp gidasa, inni o yüzüne çıktı da karanqylygy dünýede. Inni kabra girenni karanqylygy kabrına çykýardy. Kabra barsa, kabra barmasa da şo berzakda ýerde bolýan bolsa, ruhunyň daşyny karanqylygy alýardy. Gaýtaý deň jemaat dinleň. İnsan günahın iýdine getse, ýalňyşsa däl. O yanlış geçen hefte geçendir. Allah afuunun eteğinin ol. Päli harap bolup, niyeti biderek bolup, bernamasını ütgüsse, ay bizde göreýli dünýäni pikrini ütgüsse, ýüregi garanqylyk bogrýar. Ohon azan eşdiýär, mescit görýär, wagz eşdiýär, Allah eşdiýär. Ýok men beýtmäýin diýär. Estağfurullah diye niyetin doğruluya önkönkü bolýardy. Emme şonu uzaklaştırsa karanqylygy gözüne çykýar, gözüniň içine. Özünün aýnadan gözdese, gözünü gözdese, gözü ütgän ýanak bolyp barýandyr.
hükmen öz biliyada şu aynadan özünü gözlese. Hükmen biliyada özünü. Nuri iman bağ olsa aynadan gözlese biler özünü. Pəli harap kabır gözlek görasın. Oğum yeni uzaklaştırsa inni onun yüzüne çıkıyor. Yeni de özünü gözlese biliyada. Qarankırıyı bilmenşik bolup geliyada ondan meylek. Yok, özü bilmenşik bolana pahir dövrüğün nekli de bilmenşik boliyada. Yüzüne çıkıyor. Şu içine niyeti bidireklik bilen, günah bilen, qarankılık bilen, pəli harap bolup, beleş bir din, bir zat deyip gezi verse, oğum ölasa, o qarankılık yüzüne çıkıp demek görüyada, inni kabrına çıkıyor. O kıyamatta, inni kullen hem ruhu bedenin daşına çıkıp, يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ Kur'an-ı Kerim'de var. Kıyamatta bir tofar yüzle ak bolya, bir tofarla kara bolya diyanna. İnni kömür yanı kapkara varıp duda. Besbelli de. Mislul humeme. Kömür yanık nursuz qarankı varıp duruyada. O tadı da kamil daşına çıkıyada. Bir pəli vidirik bulup şu dışına geliyada. Ahirki Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü insanın yüzü varada. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem gözümüzün nuri, başımızın tacı, canımız, malımız kurbanı olsun. İnsanlığın içinde, mahluğun içinde ibadette tek bolun, ahlakında tek bolun, Allah'dan korkmada tek bolun, Allah'ın huzuruna girmede tek bolun, İzzet eyesi ve şeref eyesi, günne ve her lehzede münlerçe, milyonlarca ona salatu salam aydılıp durulan Nebi Ekrem Muhammed Mustafa aleyhi salatu vesselam aydıptır. Nâme deyiptir. Lemma qada salatahu aqbala ilen nas bi vecihihi şerif. Bir namaz okap bolanna, namaz salam verenine, ey adamlar deyiptir. İsma'u ve aqilu ve a'lemu. Qav dinlen, qav düşünün, qav jetten bilin deyiptir. İsma'u ve aqilu ve a'lemu. Cemaat qav eştin, dinlen, qav düşünün, qavca bilin deyiptir. İnne lillahi ta'ala ibadan leysu bi enbiya ve la şuhada fi ravayetin fi vujuhihimun nur ala menabiri lu'lu yagbituhumun nas li qurbihim min Allahi azza ve celle. Mahşer meydanında kıyamet gününde bir adamlar olur deyiptir. Peygamber del ola. Damarlar kesilip, qallar seçilip, şehit de deyiptir. Emme şılın yüzlerinde bir nur olacak. Bir yalfallap duran minberlerin üstünde üyüşüp, gülüşüp oturacaklar deyiptir. Yagbituhumun nas, adamlar biz de şocere olsak da deyip, tamam adamlar gurrun edecekler deyiptir. Heves edecekler deyiptir. Bir adamlar olacak kıyamet gününde. Peygamber del, şehit de del. Oğul yiğidin yetim koyup, kanı dökülen adam da del. Onu da bir mahşer meydanının bir vaktinde heybeleri bir nur olacak yüzü gözlerine. Şöyle silent duracaklar. Adamlar bu günün elleri biz de şöyle derecesinde bolsak da diyecekler. فَجَثَا عَرَابِيٌّ عَلَى رُكْبَتَيْهِ مِنْ قَاسِيَةِ النَّاسِ Cemaatin anırağından bir çarva adam malgaran üstünde yaşayan bir sahabalığın miri öğrak süyüşüp Peygamberimizin mübarek huzurunun önünde çöke düşüp oturup cellihim lena ya Resulallah bebla kim ya Resulallah bize açıklasana deyiptir. İnathum lena sifhum lena gel çöke düşüp edep bilen
Ve ya Resulallah bil adamlar kim diptir? Açıkladılar diptir, bileyilliptir. Fesurra vecihu Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz aleyhisselam hoş bolupdyr muň soragına. O soragda oham aýdypdyr. Humul mutahabbuna fillahi azza ve celle min qabaili shatta min biladin shatta yectemi'una ala zikrillahi azza ve celle. Olar bir adamlardır diptir. Şu dünyada kala her tayfadan şolun üýşmeligine bady. Her owadan şolun üýşmeligine bady. Fakat Allah agzalya dip, fakat Hudaýyň razyçylygy var dip üýşüp oturýardylar, şolar şol adamlar dipdir. Nebi Ekrem aleyhisselam'ın derman sözi. Qayta aýdyň. Olar bir adamlar diptir, her tayfadan bar diptir. Tayfa dip üýşmeýärler diptir. Min biladin shatta, her owadan, her şäherden ne bar diptir. Yectemi'una ala zikrillah, Allah agzalya dip otylar diptir. Fakat şondan çürim üýşüp, şoň menen ne çaşýarlar diptir. Ne birini yıkmak, ne birini bija övmek, ne birini yamallamak, ne fırgı etmek, ne guruhbazi etmek. Fakat Hudaý agzalya dip üýşüp de yine çaşýarlar diptir. Ahir zamanın içinde Allah'dan inşallah, Allah'dan umidimiz gatıkendir inşallah. Şu oturuşumuz Allah şolardan eder inşallah. Amin cemaat. Allah'dan gatı umidi vardır. Elhamdülillah 15-nji ýyl şu mahal mübarek tefsir aýdylypdyrlarna. Hep içeride daşarda dinleyen dinlemeyen bilye ve Allah da hemmemizden gowrak bilye. Hiç birini yıkıp, birini bija öwüp, birini yamallap, firga gurrun bolman, guruh gurrun bolman. Fakat din, iman, İslam ewe süýşsin diýip bir üýşmelikden bir gasdy ýok. Fakat her kim Hudaýy bolmak we hoş ahlak bolmak. Ahir yürekdeki aýdýan we eşdýänliň niýetindäki şo we Allah Taala şahitdir oňa. Fakat Hudaýy bolmak we hoş ahlak bolmak. Fakat Hudaýy bolmak we hoş ahlak bolmak. Üç aýynda bir bername dökülür diýip niýetiň eteginde, niýetiň döwrüginde ýok zatda. Fakat her kim Hudaýy bolmak we hoş ahlak bolmak niýet bilen Allah'ın razyçylygy diýip Hudaýa şükür üýşülipdi we her taýfadan oti we her şäherden her owadan oti. Hudaý Taala şu oturuşygymyzy kabul edip kıyamet günü şu üýşmelikke ýüzleri nur we Nebi Ekrem aýdypdyr. Mehabbetleşip üýşüp, mehabbetleşip de çaşýaly başga zat ýok. Fakat Allah'ın razyçylygy bar diýip üýşýäli. Allah Azza Celal şu üýşmeligimizi Nebi Ekrem'in hormatyna şolardan etsin. Bir alham üç kulu Allah okuyaylin, ötürlüğün ruhunu bahşedip, ilgun vatanımız ve hemme musulmanlara dua edelim. Kemal Ahuncan Hoca ilahi amin. Maridimiz var dipdirler, müşkilimiz var, hatımlar okulupdur. İlgun vatanımıza dua et ilahi amin. Mehabbet emniyet yörep dursun, izzet yürüysün, halal ırsqıl yürüysün, nığmat bolçuluk yürüysün, iman nurunda yaşaylın. İlahi amin. Nur-i iman menen dünyadan ötüp, nur-i iman menen mahşer meydan nasip etsin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Sultan. Birahmetke ya Rahman. Barakallah.